Bugünkü temamız elektron konfigürasiya. Şonu näme çözmek şoňa durup geçer. İlkinji belirleyecek adım şu tema geçen kvant sanlar diyen tema bilen berk bağlanışykly. Şonuň üçin ilk şonu görmek bolsaňyz görüm. Has bol düşünmenge ýardym eder. Ve ikinci aýtjak adım şu elektron konfigürasiýanyň şu usuly elbetde kyn usuly. Bundan soň videonun soňunda ansat usulyny görkezjek. Ýöne bu kyn usuly ýagny bolmaly syýaly öwredilmeli syýaly usul bolan üçin şunu birinji öwredýän. Ýagny köpeňiz muňa düşünmekde kynçylyk çekmeňiz mümkin. Ne başlaýas? 3 sany düzgün bar. Elektron konfigürasiýany dogry ýazmak üçin 3 sany düzgün bar. Birinji düzgün Aufbau düzgüni. Muňa görä Aufbau düzgünine görä bu näme diýmek? Ýagny L goşmak n. Ýagny şu L kvant sany bilen şu n kvant sanyny goşanmazda iň kiçiki birinji ýazylýar. Ýagny şu taýda bir s görelim. Iň kiçiki 0 bilen ýagny 1 bilen 0 goşsak şu taýda 1 bolar. Iň kiçiki birinji ýazylýar, ýagny birinji ýazylýar. Şu şeýle dowam edýär. Şu ýolda çyňydan soňra 2s ýazylýar. Ondan sonra 2p ýazylýar, sonra 3s ýazylýar, sonra 3p, 4s. Şu ýolda ýyzy bilen dowam edýär. Indi gaýdyp gelýäs. 2s-de näçe şu? n2 l0. 2 bilen 0 goşsak l goşmak n deňdir 2. Şu taýda näçe? n goşmak ýagny n şu taýda 2 l 1 3 şu taýda l goşmak n. Ne şu taýda näçe? n3 berde l0 ikisini goşýarsam belin 3 goşmak 0 ýagny 3 goşmak 0 deňdirin näçe bolar? 3 bolar. Indi size sorak. 2 san şu taýda meňdeş san bolar 3 haýsy birinji ýazylmaly? Görüşüňiz ýaly şu birinji ýazylypdyr 2p. Näme üçin şu birinji ýazylýar? N ýagny n'in bahasy näçe kiçik bolsa şoň gabadyndaky birinji ýazylýar ýagny 2p birinji. Soňra 3s ýazylýar. Gara şeýle dowam edýär Aufbau düzgüni. 3p'de görelim. 3p'de n3 l1 ikisini goşsak näçe bolar? 4. Şeýle 1 2 3 4 5 şeýle gidýär. Ýagny l goşmak n'in iň kiçik bahasyndan başlap dowam etdirilýär. Şu sifirler nereden geldi diýip bilersiňiz, ýagny S öňündäki 2, P öňündäki 2. Muny kvant sanlarynda durup geçipdik. Birinji gatlykda S bolýar, ikinji gatlykda S bilen P bolýar. Şeýle geçipdik. Ýa-da şeýle ýatlasaňyz bolar. Ýagny S'ler 1den bärden 8-e çenli. P 2den başlaýar, 2den 7-e çenli, D 3den başlaýar, 3-nji gatlykda bolan üçin F 4den başlaýar. Ol öz usuluňyza bagly. İkinji düzgün näme? Pauli exclusion principle. İkinji düzgüne geçmeden başlardyk. Şu Aufbau düzgünüň üstüne durup geçelim. Aufbau düzgünü aslında nemis alymy däldir. Aufbauen ýagny gurmak diýmek bu nemisçe. Nemis dilinde, inglizçe ýagny building up bolýar. Aufbau. Köp kişi şunu zat diýip pikir edýär. Nemis alymyň adymy kaýdy. Aslında bu Aufbau gurmak diýen manyda. Wagt ýatdyk geçen nemis dil sapaklarymyzdan nesip bolsa dowam etdireriz. Indi Pauli exclusion principle. İkinji düzgünde görä näme düzgün? İkinji düzgünde aýdaly ýagny P'niň içinde 3 san orbital bolsa, 1 orbital, 2 orbital, 3 orbital. Şunun içinde orbital bolsa, şuňa iň köp 2 elektron sagylýar. 1 elektron, 2 elektron ýagny her orbitala iň köp 2 elektron sagylýar. Pauli exclusion düzgüni şondan ibaret. Yeni bir düzgün bar elektron konfigürasiýany çözmek üçin Hund ýagny Hund'un düzgüni. Muňa görä ýagny aýdaly ilk Hund düzgün düşündirmek üçin men 2 hili görnüşde P orbital P kiçi gatlygyny dolduraýyn ýagny P orbitallaryny. 3 sany orbital bardy. P'nin içinde strelka ile görkezýär.
Şunu ben aydaly 4 elektronla doldurmaly. Birinci şey dip dolduran 1 2 3 4 elektronla doldurdum. Inni yine de şu P'ni başka hil dolduruyorum. Şöyle dolduruyorum. 1 2 3 bir-birden hemmetini koyup çıkan soň aýlanyp ben täzeden gelen 4. Şu ikinci dolduranım dogry. Birinci dolduranım näde dogry? Yanlış. Şunu bir ýadyňyzda saklan, hundyň düzgün şonluny garat. Ýagny diýe elektronlar arbitallary bir-birden ýerleşdirip çykmaly, ýagny saat okuny ýa-da saat okunyň tersine aýlanýan görnüşde elektronlar ýagny arbitalyň içinde aýlanýar diýip ve bir-birden ýerleşdirip çykandan soňra gaýtyp gelip ýene täzeden doldurup başlaýar. Hundyň düzgün şundan bar. Indi ansat usulumuza geçelim. Elektron konfigurasiýany doldurmagy. Mysal üçin aýdaly 43 proton bilen teknetium elementinin elektron konfigurasiýasyny çyzaly. Ýani şu teknetium elementi bolsa diýjek bolýanym 43 proton bar bolsa bunun elbette 43 elektronu vardır. Şu taýat görünmedi, ýani 43 elektronu vardır, ýani zaryady nol bolsa şu näle diýär? Ýani ilki birinci gatlykda S var, ikinci gatlykda ikinci gatlykda S bilen P var. Bunu kvant sanlarynda men düşündirdim. Üçüncü gatlykda 3S, 3P, 3D, dördüncü gatlykda 4S ýa-da S, P, D, F kiçik gatlyklar var, sapşýarlar. Ýagny şunu ýazmaly: S, SP, SPD, SPD, F. Birincisine 1 goýan, soňra hemmetine 2, soňra hemmetine 3, hemmetine 4 goýan. Indi bizim elementimizin, ýagny X elementimizde bolsa 43 elektronu bardy. Şunun elektron konfigurasiýasyny nädip çyzýar? Muny birme-bir belläp alyn. Sebäbi bu usul şeýle ansat. Bir şulary ýazyp bilseňiz bolar, şu 4 ýazyp mundan soňra ansat. Ýagny şuny 2 gede gaýtalap berýär. S'i. Ýagny S öňündäki sifirlerine hiç ýelbinip bermä. Soňra şuny 2 gede gaýtalap berýär. İkincini. PS. Näme etdik? Ýagny PS 2 gede şu tarapdan gelende gaýtalap berdik. PS ýatdan çykarmaň PS SP diýip ýazmadyk. Ýagny SP däldir. Başka da atılır. PS yani sağ taraftan şeyle yazıp başladık. PS ay taraf yazdık. Sonra şu sağ taraftan D, P, S. Şunu iki kere kaytarap vereceğiz. Yani D, P, S bir kere, D, P, S iki kere. Sonra sağ taraftan yine başlayacağız. F, D, P, S olmalı. F, D, P, S bir kere, F, D, P, S iki kere. Şimdi böyle şu tayda saklanıyoruz. Inni sifirlendirip näme sifir koyup çıkar. S birden başlanan için bärde de S numunu birden başlayar. Yani 1 koyar. Sonra ikinci S'e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kutaryança. Şimdi görüşünüz de P, birinci P'miz 2'den başlattır. Şunun için bärde de 2'den başlamalı. Şu tayda birinci P'mizi 2 koyar. Sonra 3, sonra 4, sonra 5, sonra 6 şöyle devam edeceğiz. Sonra D'nin 3'ten başlattır. Birinci D 3 koyduk, yine birinci D'miz şu bizim 3 koyduk. Sonra 4, sonra 5, sonra 6. Sonra F'miz bizim 4'ten başlattır. Şunun için birinci F'mizi 4 koyduk. Ne şu tayda? Ondan sonra F'mize de 5 koyduk. Şimdi bizim şu 43 elektronumuz şoları yerleştirip çıkıyor. Neye yerleştireceğiz? Yani S'de en köp 2 elektron bolu bile deyiptik. Bunun kvant sanlarını durup geçtim. P'de en köp 6, D'de en köp 10,
F'de de in köp 14 elektron bolýar. Indi şoňa göre ýerleşdirip çykaýar. Ýagny S'de 2, 2, 6, 2, 6, 2, 10, 6, 2, 5. Bolu indi şu taýda sägin bundan aňarty bize gerek gel. Şundan aňarty bize gerek gel. Näme üçin gerek gel? Elektronlarımız oturdy, ýagny 2 bilen 2 4, 6 10, 12, 18, 20, 30, 36, 37, 38, 5 olsun, 38'e 43. Ýagny şular şundan şuna çenli bizim teknetium elementinin elektron konfigurasiýasy bolýar. Elektron konfigurasiýa baglanşyk tema şulardan ibaret. Sağ olun, sağlıklı görüşelim.